2025-nji ýylda iň şowly ýyldızlar. Astrologlaryň pikiriçe 2025-nji ýylda aýratyn şowluk başdan geçirecek 3 tane alamat bar. Bu alamatlar durmuşyň ähli ugurlaryny üstünlik we güllap ösmegini özüne çekýär. Bu bagtly adamlaryň kimdigini aýtmak hem video ýürek goýun we şowlugyň energiýasyny içdeňleşdirmek üçin öz ýazjak ýyldyzyny tesbiriňizde ýazın. Onda başladyk. İlkinji alamat Lengeçdir. 2025-nji ýylda bu alamat üns merkezinde bolar. Iqbal, lengeji hoşnutligi we edýän tagallar üçin sakylyk bilen syýylyglar. Şahsy durmuşyňyzda we karýeraňyzda baht size ýollaş bolar. İkinji alamat Kowuz. Bu alamat oňa täze mümkinçilikler çekjek magnit bolar. 2025-nji ýylda Kowuz iň uly meýilnamalaryny durmuşa geçirip biler. Siz bilen aýratyn näme boljagyny bilmek isleýärsiňizmi? Öz ýyldyzyňyzyň barada horoskopy meňliçkamda alyp bilersiňiz. Üçüncü alamat bu ýulduzlar sabarlygy we tutanýarlyk bilen tanalýarlar. Täze ýylda olar eden tagallar üçin syýylglanarlar. Bu alamat Sünbüle. Geljek gyzykly videolar sypdyrmalyk üçin kanalyma agza bolun.